Mehriban adamlar. Bu haramlardan kelleler yütkep başlaptır. Kimler? Murat Kurbanov, Gelli Käriyев, Muhammed Düýeçi, Halmurat Soýunow, Sapar Iqlim, Kagamrat Hydyrow. Bularyň hemmesiniň kellesi gotoran mı kadiyanda? Vapşi prezidentligi dalaşgar boljak diýip özüni teklip edýär. Ene dalaşgar bolmak üçin sen ýedi-ýat ýurtda hereket etmeliler, sen ýurdun içine gelmeli. Endi men şu dalaşgar boljak adamlara teklip edýän. Murat Kurbanov, Kagamrat Hydyrow, Gelli Käriyев, Muhammed Düýeçi, ýene kim bar? Başgalarym şu ýurdun daşynda haýwanlara diýende. Bolýa siz prezident boljaňyz çyn bolýan bolsa, gaýrat edin. Dakazat edin. Sultnameti korkodun. Nähil sultnama? Gidin, sadaka verin. Özüm Türkmen eşikde zatdy, selipme telpekde zatdy, bir barıp da edip bir şeýle bir gowy edip bir Allah ýoluna bir sadaka verin şo ýerde. Her kim bolýan ýurdunda. Ve şu bolýan ýurdunda her bir ýurtda badyr türkmenler. Her bir türkmene de minimum maksimum mara $500 pul paýla. Özüm gün efir, primo efir edim. Primo efirde. Öňünden ýöne çykyş edip goýun. Men plany, ne kim kösenýän adam bar bolsa, men plan ýerik plan gün barýan. Ine men size kömek edýän, men size kömek etjek. Şoň üçin gelin. Eşitmediň diýmän diýip teklip edin. Siz prezident boljaksyňyz da. Hey baranlar. Hökmanyan gaýdan edin. Don giyin, telpek giyin. O diýip çykyn. Şöýle de plakat asyň şöý diýip. Daşa ýurtda közenýän türkmen bar bolsa, gelin hökman men $500 pul berýän diýip jar çekme. Hökman jar çekme. Bolýam. Siz prezidentligi dalaşgar bolmaly adam. Özüňizi bir gowy görkezin. Gollayan adamlar size de diýen, şeýdip teklip edin. Han göreli.